Salam ildeşder, hemmäňe de YouTube sahypamda hoş gördük. Bu men barmak basyp Hytaý dilini öwredýän Saryhan. Videomyzyň bu ýerki sanyna biz Hytaý dilinäki jinýetsy, ýagny sinonim manida sözler hakda öwreneriz. Bugünkü videomyzda biz ene şu görýän iki sany söz hakda öwreneriz. Bu iki söz Türkmençe näme diýmek? Gel olary bir-birinden öwreneli. Barmak ol şeýle kolýar. Barmak bu söz Türkmençe terjime etsek ol birine bir işi ýerine ýetirmäge kömek etmek. Ýa-da kynçylyk duranda berilýän ähli kömek. Ýani kömek etmek diýen manyny aňladýar. Bu görýän sözüňiz bolsa ol bangju diýip okalýar. Ol olsa birine ruhy ýa-da maddi taýdan edilýän ýardam, hemayet, gollaw. İkisi hem işlik, ikisi hem kömek etmek diýen manyny aňladýar. Emma bu iki sözler, ýagny ulanylanlar, olar arasynda käbir tapawut bar. Käbir ýagdaýlarda ikisi hem şol ýerde ulanyp bilýär. Käbir ýagdaýda bolsa biri ulanyp bilse, beýlekisi ulanyp bilenok. Meselem, şu ýerde görýän bolsaňyz, 给同学帮忙 diýip bilýän. Ýa bolmasa da 给同学帮助 oň ikisini hem diýip bilýän. Şu ýerde de edilşen ýaly, meselem 请他帮忙 şeýle aýdyp bolýar. Ýa bolmasa da 请他帮助 bu görnüşde de aýtmak bolýar. Emma 互相 yani 互相 diýmek ol biri birege, yani birek birege. Meselem 互相帮忙 ol ýalňyş. 互相帮助 bolsa ol dogry, yani 互相帮助 diýip siz ulanyp bilersiňiz. Mundan naşary Hytaý diline käbir sözler olar goşalandyryp hem gelip bilýärler. Meselem 帮助 diýip aýdyp bolýar. Emma 帮忙 bolsa ol ýalňyşdyr. Eger 帮忙 sözüni goşalandyryp aýtjak bolsaň, onda 帮忙 diýip aýtmaly. Şu ýerdäki 帮iki gezek aýdylýar. 帮忙. Emma 帮助 sözü goşalandyryp aýdylýan bolsa, ol 帮助 diýip iki gezek aýdylýar. Mundan naşary 帮助 sözüň izinden aýklaýjy agzalar gezip bilýär. Emma 帮忙 sözüň izinden bolsa aýklaýjy agza gezip bilenok. Gelin bular hakda giňişleýin, öwrenelin. Ekranda pencerede görüşüňiz ýaly bu söz şeýle kolýar. 帮忙 bu söz bolsa 帮助 diýip şeýle kolýar. İkisi hem kömek etmek ýa-da kömek görmek. Bu söz bolsa kömek etmek ýa-da ýardam etmek, hemayet etmek diýen manylary aňladýar. İlkinji bilen billäp geçesim gelýän zat ol meselem 帮忙 sözüniň izinden aýklaýjy agza gelmeýär. Yani aýklaýjy agza ulanmak bolanok. Oňa 不带宾语 帮忙 这个单词它不带宾语，它后面不能出现像这种的词。比如说 帮忙朋友 这是错误的。帮忙朋友 diýip aýtmak ol ýalňyşdyr. Emma 帮助 sözüniň izinden yani aýklaýjy agzalar gelip bilýär. 帮助 这个单词呢，它可以带名词宾语。名词宾语 名词宾语 ol atlaşan aýklaýjy agza diýmek aňlatýar. Yani 帮助 sözüniň soňundan 朋友 同学 ýa bolmasa başga bir sözler gelip biler. Meselem 帮助老师 ýa-da 帮助哥哥diýen ýaly sözler ulanyp bilýär. Bu iki sözleň ikinji tapawudy ol 帮忙 şu pinyin ýazylyşyna ünsüriň hemde 帮助 diýen sözüň pinýine ünsüriň. Şu ýerde bir göze dürtülip duran bir tapawutdadyr.
Eğer ünsören olsanız barmak deyip yazılanı pinniğinin arasında boşluk vardır. Ama bangju deyip yazanda olsa bu pinniğinin arasında boşluk yok. Bu näme sebepten bu yerde boşluk var? Bunun sebebi yani şu. Barmak onu li he dongzi deyip adlandırırlar. Li he dongzi ol näme zat? Li he dongzi bolana onun arasına başka bir sözler koşup bolýar. Barmak 这个单词，这个生词是离合动词。离合动词是什么呢？离合动词就是我们可以把这个单词拆开，然后中间加一些其他的词，比如说帮我一个忙，帮到忙，帮了大忙，帮不上忙，帮不了忙，帮我的忙. Edil şu yerde görüşüne diýaly, bu barmak sözünün arasına başka zatlar hem koşup bolýar. Emma bangju sözünde bolsa beýle zat ýok. Sebäbi ol li he dongzi däl. Ol diňe bir dongzi, ýagny ol diňe bir işlik. Bundan daşary bangju sözü ol şeýlede ulanyp bilýär. 互相帮助diýip aýdyp bilýär. Emma 互相帮忙 ol ýalňyşdyr. Ol beýdip ulanyp bolmaýar. Diňe 互相帮助diýip ulanyp bolýar. Bundan daşary barmak we 帮助 sözleri goşulandyryp hem ulanyp bilýär, olara Hytaýça çoň diýe şiňşir diýip adlandyrylýar. Ýagny barmak sözü goşulandyryp ulanylana ol bang bang mang diýip ýazylýar. Yani bang bang mang diýip aýdylýar. Emma bangju sözü goşulandyryp ulanylana bolsa ol bangju bangju diýip ulanylýandyr. Bangju sözü şeýle ulanışı hem bardyr. Yani 在爸爸的帮助下diýip ulanylýandyr. Bu ýerdäki bangju sözüni käbir malumlar onu ol at hem diýip aýdýarlar. Käbir malumlar bolsa bu ýerdäki bangju sözü ol işlik diýip hem aýdýarlar. Bundan daşary biz 在老师的帮助下, ýa bolmasa da 在哥哥的帮助下diýip ulanyp bilýär. Bu sözlerni türkmençe terjime etsek, ýani ol kakamyň kömegi bilen, ýa bolmasa da muallimyň kömegi bilen, ýa-da agamyň kömegi bilen diýip terjime edip bilersiz. Gelin indi bolsa bu iki sözlere söz düzümlerini oşup hem de olardan sözlerini düzüp türkmençe terjime edip öwrenelim. Barmak ýaňy aýdyp geçme diýaly, ol işlik kömek etmek ýa-da kömek bermek diýen manyny aňladýar. Barmak sözüne nähili söz düzümleri goşulyp bilýär. Olar şu görýänleriňizdir. Yani gelin izimden aýtalan okalyň. 请你帮忙. Bunu türkmençe terjime etsek, sizden haýşe diýen kömek edäň diýen manyny aňladýar. Ýa-da bu noň barmak. Yani kömek edip bilmezlik. Meselem, 我不能帮忙. Ýa-da 他不能帮忙. Ol kömek edip bilenok. Ýa-da men kömek edip bilenmok diýen manylar aňladýar. 求人帮忙. Birinin kömek bermegini soramak. 求 ol birinden soramak diýen manyny aňladýar. 帮了大忙, uly kömek etmek. Ýaňy aýdyp geçipdik beýle ulanyş hakda. Barmak sözüni sözlem içinde getirýäs we onu terjime etýäs. Sözlemleri okaýas. 如果明天你有时间的话，叫几个人过来帮忙. Ertir, eger ertir wagtyňlar bolsa, ýanyňa bir näçe adam alla kömek etmäge gelej diýen manyny aňladýar. Ikinci sözlem okaýas. 我很乐意给你帮忙. Men size uly höwes bilen kömek eder diýen manyny aňladýar. Bangju sözüni okaýas. Bu sözlem türkmençe terjime etsek,
kömek etmek, yardım etmek, himayet etmek diyen manileri anlatıyor. Bu da işlik. Bangju sözünde nähili sözümleri koşulup biler. Gelin onları okuyalım. Bangju 同学 yani sınıftaşına kömek etmek. Ya olmazsa 互相帮助 yani birbirine yardım etmek, kömek etmek. 拒绝帮助 yani kömek etmekten yüz döndürmek, yardım etmekten yüz döndürmek diyen manini anladı. Ya olmazsa da 请求帮助 yardım etmeni hayiş etmek yani kömek etmeni hayiş etmek. Bangju sözünden sözlerimiz düzeyaz. 老师从经济上给予有些学生帮助. Bu sözlerini Türkmençe tercüme etsek, yani ol muallim käbir okuwçylara maddi ýagdaý tarapdan yardım berýär diýen manini anladýar. İkinci sözlem okuyaz. 在他的帮助下，我们战胜了困难. Onun yardım etmegine biz ahiri kıyınçılığı yengip geçtik diyen manini anladyandır. Hierogliflerin yazılış ýygyderligine ünsörüp seyredin. Olar şu görünüşde, yani şu ýygyderligine yazılyandır. Bugünkü düşürülen videonun esasy mazmuny şulardan ibaret. Eger-de şu düşürülen video size azajygam bolsa peýda etsegen bolsa, onda YouTube sahypamy agza bolmaňyzy, like asmaňyzy sizden haýyş edýän. Çünki siziň her bir gollaňyz meni öz işime hassa höwüslendirýär, ruhlandyrýar. Eger-de Hytaý dil hakda bilesiňiz gelýän ýa-da bilmeýän zatlaryňyz bolsa, aşagda tesirlerde ýazyp bilersiňiz. Başardygymdan tesirleriňize jogap berer, ýa bolmasa da tesirleriňize laýyk boljak şeýle videolar taýýarlap size getirer. Ona näme? Indiki videomyzda görüşýänçek hoş, sag bolun.